institutunun halkara jurnalistika fakülteti. Maktumadına Türkmen Devlet Üniversitesi'nin jurnalistika fakülteti. Şehrede halkara insanperver ilimler ve Özç Üniversitesi'nin jurnalistika fakülteti. Bu teze nesil jurnalistlerini yetiştirmek için mühim meseleler alıp barya. Bu yerde döwrewap maddi enjamlanan biniyatlardan bir hatarda halkara jurnalistikany başaracak önermeler yetiştirmek için usuliyetlerin üstünde kendi işlendi. Misal diyelim berde verilecek haber mazmunlarını, tekst, audio ya video materyallerin okuyucu, dinleyici, bolan tesirlerinin üstünde işlenip onların isteyen maglumatına tiz etmek için tekstler gıyska tutmalı. Uzun tekstlerden esas mühim maglumatı gerek olsa söz başında eýan bermeli. Okuyucu şol açık görecek habarından nämäni görjekdigini öňünden bilmeli. Şoňalyk metodlaryň üstünde käne işlenilýär. Uğurlaran bar jurnalistika, misal bir habar täzelik jurnalistikasy bilen bir hatarda misal edebiyat jurnalistikasy. Häzir döwürde edebiyat bilen jurnalistikamız ýoş-ýoşdan bular ýollaryny aýyrmaly bolýar. Edebiyat üçin ýürüte neşirler, ýürüte gepleşikler, ýürüte jurnallar, ýürüte gazetler, gerek bolsa ýürüte portallar ýörep, edebiyat bilen gyzyklanýanlary bir platformada jemläp, ýöne gündelik bolup duran täzelikler, habarlary bilen okuyucular üçin aýratyn portallaryň bolmagy we ikisinde de aýratyn usullar ýöredilmegi derwäs mesele bolup durýar. Ýani edebiyat portalynda aýratyn usullar, habar portallaryna aýratyn usullar ulanmaly bolýar. Sebäbi ýa okuyucu köpçüligi köp türlü bolýar. Telekeçin gyzyklanýan habar başga bolup bilýär. Mugallimin gyzyklanýan habar başga bolup bilýär. Ýaşlaryň gyzyklanýan başga bolup bilýär. Şoň üçin şol okuyucu köpçüligini biz dogry tanamaly. Şoň üçin hem portala girenmagty okuyucu hem öňünden nähilerek täzelikler, nähil habarlar görjekdigini azda kendine bilmeli, duymaly şonu. Şo sebäpli biz häzirki wagtda puduklaşma gitmelen bolýar. Ýani telekeçiligi değişli ýürüte portallar, bilime ve ýaşlara ilyma değişli aýratyn portal, edebiyata değişli aýratyn portal. Wagtyň kadryny bilýän, wagtyny tyşyklamagy esasy ornuny tutýan okuyucular şol sebäpli bulara maglumatlary gaty gysga we takyk maglumaty iň çalt wagtda, iň ansat ýagdaýda ýetirmeli bolýar. Şol sebäpli häzirki wagtda portallar öz okuyucu köpçüligini, okuyucunyň öz talap edýän maglumatyny özüne ýetirmek üçin bir pudoklaşmaly bolýar. Misal diýelim, telekeçilige değişli bildirişler, ýani bäsleşikler bolup bilýär, guruluşy, bina, desga ýa-da täze çykan kanunlar bilen baglanşykly maglumatlar bilen gyzyklanýan telekeçi bolup bilýär ýa pudu işgär bolup bilýär. Olar üçin misal aýratyn portal, ilim bilim bilen baglanşykly bilime değişli täzelikler, ýaşlary gyzyklandyrýan temalar boýunça aýratyn bir portal, dörejilik bilen sunat bilen meşgullanýan okuyucular üçin mowzu berýär. Halkara jurnalistikada bizning ýurdumyzyň içindäkide halkara awraýynda online portallaryň kän goşundy bar. Sebäbi internet genişligindäki istenlik maglumata dünýäniň istenlik ýerindäki adam bilen daşary dillerini bilmek hem häzirki wagtda zerur mesele bolup durýar. Diňe bir dil bilmek bilen çäklenok, jurnalistikanyň öz dili bar. Öz okuyucunyň talap edýän maglumatyny ýetirmek üçin oň ýürüte sunugaty bar, oň usullary bar. Şol usullarym, şol tehnologiýalaryň Türkmenistanyň hereket edýän ýokary okuw mekdeplerinde, jurnalistika fakultetlerinde şo ilimler öwredilýär. Hatda amalym edilýär. Institutlarymyzda ýürüte studiýalary bar, ýazgy studiýalary. Bu ýerde biziň ýaş taliplerimiz
tecrübe geçýärler. Bizim ýokary okuw mekdebimizde hem ýaş jurnalistiň siyasatly radio gepleşigimizin şeýle hem diplomatyň siyasatly aýda 2 edip çykýan elektron gazetimiziň hereket etmegi hem munyň aýdyň sultnamasy bolup durýar. Bir habardy başdan soňuna çelli taýýarlanyş üçin geçen hemme prosesler geçip görýärler. Gerekli olan ýagdaýynda habaryň çeşmesine barıp habarlary bilip onu makala uğurup ya da video ya da audio yazga uğurup onu öz içerki neşirlerine, öz portallarına yayradıp tecrübe alışarlar. Ona misal alsak Halkara Atnaşyklar Institutunyň talipler için ýürüte yazı studiolary var, ýürüte içerki radiolar var, içerki jurnallary, içerki neşirler var. Bu ýerde talipler doğruluğunu jurnalistikany öwrenmek üçin erkin ýagdaýda özleriniň dörejeliklerini şöyle görkezip bilýärler. Bizim institutumuzda hereket edýän sany bilim portaly bolup durýar. Sany bilim portalyna her bir talip, şeýle her bir mugallim öz şahsy parollary bilen, şahsy otaklary bilen girip bu ýerde yerleşdirilen bir näçe maglumatlar, şeýle täzelikler, bildirişler, ýa bolmasa ýurdumyzda geçirilýän bähsleşikleriň şertleri, şular ýalkydykly maglumatlar bilen tanış bolup bilýärler. Talip ýaşlar öz okuw sapaklaryndan başga da şu ýerde mugallimleriň yerleşdirýän leksiýalaryny hem alyp öz başda özleşdirmäge hukuk kazanıp bilýärler. Pedagogiýasynyň yeňillikleri bilen bir hatarda, tizligi bilen bir hatarda elbetde jogapkärçilikler hem bar. Şo sebäpli häzirki jurnalistlere, jurnalistikaň etikasy diýilen ugur boýunça da ýerde okuwlar okudylýar. Bu ýerde verilecek maglumatyň diňe bir tizden dogrulygy, takykligi we dogrulygyny üns bermeli, verilecek bildiriş esasında. Bir telekeçiň dogry karar almak üçin şu berilen maglumatda, bildirişde telekeçe zerur bolan maglumatyň dogry berilmegi zerur mesele bolup durýar. Şol sebäpli portallara, bu online platformalara, bu web saytlaryna çykan habarlar, bildirişler, beýlek maglumatlary taýýarlayan habarçy, jurnalist köp tarapdan seljermeli, çeşmesinden doğruluğunu anyklamaly, anykdygyna güwa geçen soň gerek bolsa yazmaçy beýan alyp, şoň esasyna ýaýylma bermeli. Ýa-da diýenim bir täze çykan bolmaý bir açyş bolup biler, täze tehnologiýa bolup biler. Jurnalistiň, habarçynyň bärdäki ýerine ýetirýän wezipelerini bir hem okuyucu bilen maglumat çeşmesiniň arasynda terjimeçi bolmaly. Şol maglumaty dogry seljerip, şonu ansatlaşdyryp, ýeňil görnüşde okuyucunyň düşünjek ýagdaýyna ýetirip, şo ýagdaýda ýaýylma bermeli. Biziň Halkara Jurnalistika fakultetiniň talipleri bilen bilelikde we jurnalistiň siyasatly radio gepleşigi ýygyderlikde günne her toparyň ýerine ýetirmekliginde aýratyrlykda ýerine ýetirýär. Bu radio ýaýlymyň düdüminde hem bir näçe rubrikalar hereket edýär. Biz radio ýaýlymyň üstü bilen özümiziň umumy ýaşaýyş jaýyna, şeýle-de institutumyzyň çägine radio ýaýlymyny ýanlanyp, olarda bir näçe saglyk sahypasy, ýa bolmasa meden diňjal sahypasy, şygyryýet dünýäsi atly sahypamyz, mundan başga da bir näçe diňjal almak üçin aýdym sazlarymyz ýanlanyp, biz radio gepleşigimizi taýýarlaýar. Tanlyma geçmek şol wagtyň özünde de kagyslyk şytlygyny üpçün edýär. Häzirki wagtda bir näçe döwlet idaralaryň, hususiýetçiligi değişli kärhanalaryň öz resminama dolanşygyny sanlygyny geçip başladylar. Şeýle-de ýurdumyzda neşir edilen gazetleriň sanlygyma geçmegi okuyuculary sanlygyma çekmäne getirdi. Şol sebäp bilen ýurdumyzda hereket edýän internet providerler halka internet hyzmatyny elýeterli bahadan hödürmek maksady bilen narknamalary arzanladýarlar. Häzirki wagtda internet tory ýurdumyzyň diňe bir şäherlerine de, o kentlerine de elýeterli ýagdaýda we tiz ýagdaýda üpçün edilýär. Internet providerler Türkmenistanyň ähli günjeklerini, internet hyzmatlaryny bilen şu internet ulgamyndan häzirki wagtda bir näçe döwlet idaralary işçe peýdalanýar. Buların arasında misal Türkmenistanyň migrasiýa gullugy, Aşgabat şäheriniň notarial gullugy, bu bolsa raýatlarymyzyň
işini satlaştırmana, wagtyny tyşytlamana uly ýardam berýär. Bizim institutumuzda okayan talipler metbuatlarda, televizionyada, radiolarda çykyş etmek bilen bir hatarda häzirki wagtda sany ulgamy ösýän döwrüne üstünlükli hereket edýän websaytlaryny hem özleriniň bir näçe habarlary ýa bolmasa halkara ullary bilen baglanyşykly makalalary, Aşgabat şäherimiziň 140 ýyllyk ýa bolmasa Garaşdalynyň şany 30 ýyllyk bayramy münasibetli bir näçe özleriniň gyzykly maglumatlar, şeýle makalalar bilen çykyş edýärler. Ýa ýakyna geçirilen ýurdumyzda iň bir üstünlük gazanan internet websaýty bolan Aşgabat internet websaýtyny geçiren Aşgabatyň Waspyň FM şygrymda atly bätleşigini hem bizim institutumyzyň talipleri Aziýanyň merjen şäher bolan paýtagtymyzy wasp edýän bir näçe goşgular bilen çykyş edip bir näçe baýraklar münasip